şu zatlar gurrun vermegiň wagty geldim ka diýen mene. 2011-nji ýylda men durmuşymda ýüregimden ýatdan çykmajak bir waka boldy. 2011-nji ýylyň ýanwar aýynyň 14-i ine şol öňümdäki portretde görünýändir. Döwlet Ballykow, ýagny halkara döwlet ýetim diýip tanalýan halipadan pata almak maňa meser etdi şo ýylda. Ýöne halipaň bir aýdan sözi bar şo pata berenne. Şol men dünýeden ötünçäm hiç gili şu pata alanyň barada hiç kime aýtma diýdi. Sebäbi her hil göz bar, dil bar, ananmaçylyk bar. Şoň üçin dünýeden ötün soň wagtyň geçmegi bilen aýdarsyň, gurrun berersiň diýdi. Diýşýäli şo ýüregimde galy ýöne şu 14 ýylyň içi nesip bol 15-nji ýyly gadam massat aýtmadym ýöne şunlar men kalbymda şoň aýtmaly ses men günüme goýanak. Şoň üçin şonu aýtmaly netije geldim.